Salam hormatly Türkmenistan'ın iyili, aziz cemaat. Bugün köpçülüklerin haýyşlaryna görä men bir Türkmenistan'a Sovet Soýuzynyň ahyrragyna ölüm jezasyny ilki kimin iýip, onuň özüniň nähili adam bolanyny men bir olaryň haýyşlary bar. Gelaşy Aymurat Nuriýew, Nur Türmeniň ogly, Worzakon. Şol hakda bir gurrun edäýsen diýdiler. Men özüm karnım az köçüdösen şu wagtky şol neme bir köşkün durun yeri bir 6-7 ýaşyma çen ýöne Hitrovkadan yer berdiler. Şo taýda yer bize malýadyk. Men şol bu ýadymda da her kime yer berýärdiler 4 sotka. Ondan bir ullukan owa boldy oturuverdi bu Hitrovka. Bir 60-njy ýyllary töwerek, onuň köp saatlaram gördük. Inni Aymurat hakda gurrun etsek näme, ben gaýrada ýaşap ýördüm, men onu bir ozal tanamagam. Ýöne bir töwerewne, oğlanlar bilen näme biz işler, gatnaşýar, toy, tomgy, Hudaý ýoly biz gatnaşyp ýörüz, tanýas ony. Onuň ýöne bir eşitilýär 80-nji ýyllar töwerekde şol aýna Aymurat, Worzakon näme diýip şu gurrunlar çykypdy. Sovet Soýuzyň men o wagt şol beliki mesele bilen meşhur bolýardym, ýanky şol ahalteke atlaryny ete tapşyrmasynlar diýip şol görüşüp ýördüm, özüm tasbasalypdym. Ýanymdaky bir front invalidi, onuň ýaz berdi o jummardan çykarylan bir Göktepe Maksim'dan gelýänli. Men öz aladam bilen gezip beren adam bolamsoň, o zatlara kendimi fermatym. Aslam şu türmän gapdaryndan geçende estağfurullah daş ede bolsun Allah jany geçýärdim. Emma maňaýda ýazylan bolsa geçek ýerim ýokken durmuşyň gaty bir agyr hemen bir halkyň içine ullukan täsiri bolan bir bölegi galýan eken o taýda. Onu görmedik adam görmeli diýip men hökman soraty diýär. Ýöne görmesem şonu onu düşünmem boljak eken. Garady şol bir gün bir Atagel Çygana köp adam tanýandyr onu, hem içi hem ýanky Hitrovkada özüne bir döşün gaýşardyp ýörenin biri. Bir gün çağırdy meni öýüne. Atagel Çıgan. O da bir 3-400 metr ýanymda ýaşaýardy. Bize beý baharmadyň ýanyna, o da bir iki köçe aňyr ýanyna. Biraz garnaşyk ýagdaýym bar onun. Ondan bir son neme Uspenska göçdi, şol bir çağırdy bu. Gel oturuşa diýen gelýdim maňa. Menem işlem boluşdurdum da saat 8-9-da bardym bir Atagel Çyganyň howulsam uly, onuň ol biraz şykyr, o da ondan bundan 5 manat pulum düşýändir da elbetde. Muň 2 etaj jaý bar, 2-nji etaj verandasy, garaz ullukan jaý bar tügeleme. Ine pahir bolsa Allah rahmet etsin. Şu geldim, onuň ýanky maşgalasy bar, geldi geçiber ýokaryk diýip maňa aýtdy. Menem geçdim, şu uzynlygy bar, 20-30 metre vardır şol verandasynyň. Durşuny da şol iki hatar bolup adam otyr. İki hatar adam otyr. Menem şu bir-birden salamlaşyp otyr, şun ortoragyndan diýeli şol Gunmatar tarapyndan Gunnowur tarapyna şol şeýle durun bir ýazylan hallaň üstüne irimiş, iýmek, içmek, aýmyň daşyndan mara. Garaz hemme zat bar şo taýda. Şular ýanky menem salamlaşyp şeýtip salam aleykum diýip şeýtip geçip barýan köpüzem tanýa meni. Onuň görsem şu ortorakdan geçdim bolýan. Bir 3-4 adam biriniň daşyna üýşüpdirler, kimdigini men bilemek. Onuň ýanky çen etdim, şu Aymuratlar şu sebäbi bir içmek, körpe içmegiň üstüne de ak prostin, o da otyr Atagel Çyganam ýanyna
Bu Tanrı ulan Marianna qarad hemmeti bir kaptalına otuyurlar. Menim onunla da geldim yoşluk bilen salamlaşıp şeytirip geçip baryan. Indi beylek bardan beylekler bilen salamu aleyküm salamlaştım bolin. Bu ortada oturan var. Ayvar ak yüzü piyada. Ova. Bunlara çaraca bir şunalak otur. Onun salamu aleyküm deyip bir sapar dedim. O da şol dinlep birini şol hem çekkerler neme diyer iştenak. İkinci tapar dedim salamu aleyküm deyip onun iştenak. Ay ondan men meh dedim bu bana şöyle seyret dedim. Munam çıgan gördü. Çıgan gördü. Ay Murat ne şu geldik herız dedi. Şu жизньna dedi. Attan dakadı. Ha katı her kim öz uğrunun idi. Indi men şunu var bir ya var ödümün üt köşklüğüm ya. Şonu üt köşklüğünü gorgoçok bulamakta. Şol bütün türmeler şonu şu türmede oturan oğlundan hemmedi ödüm var katı batır dayı oğlunlarım kena içinde. Şolun hemmedi şon fiile hormatlı olin. Şol şon ne ol yol başlı değil. Devlet yol başlı değil. Ol devletin beylik tarafı. Kapma karşılıklı tarafı olin yönü şol olan şey deydi. Aynı salamlaştım, oturdum, edil kavadırağını oturun, sesini çıkarman, men bunu dinle oturun şeytirip. Ay ondan gurrun ediyorlar, bulur neme diyorlar. Ondan men onu dedim, ay Murat bir rahat sorayın senden dedim yanka. O da soru dedim ha. Menem Qaradamak şorda yaşayan edil aeroportun şu navigasyon stansiyası var, şu kanalın geçen yerinde. Şon tüvürüğünü bir yevrey yaşapıyor. On yevreydin nemlemek. Ona bir rıjıca patsanı vardı. Ay 7 mi 8 yaşlı. Şunu oğurlaptırlar. Oğurlap inni on zaloga. O vat maşin yisse de aymrat. Ayını bırak yisse de aymrat. On sonunun polisen bir tapıptır. Onu bir ayar mı kim mi bir alıp şol Bekrovedeki ofisyerler bilen bile zaloga saklap şon Kaqarından pul alacak koyarlar. O da biznesmen olun mu ne mi? Menem ona dedim, ay Murat dedim, şunu alak dedim, çağanı uğurlattırlar. Men dedim, o sizin durmuşunuzu, siz nehil yaşayan men bilemek, ödüm adına daş etsin mena dedim, daşından eşitmiş diyor dedim. Yönü şu dedim, şu çağanı uğurladılar, şu sizin жизньinizde çok kana etme dedim. Bolyamış ol dedim. Ondan yankam şeytirip sesini çıkarman dinletti. Kana et boğmay geldi dedi. Ol mraza ol dedi. O nirek yerleştireceğim ol dedi. Şonlenen men bana başı ütköşk sorumum yoktu. Otayda kimin maşini uğurlanıp, kimin yitip, onun kimin üstünden tapılayanacağını men bilyen. Aymiradın üstüne çıkıyorlar, Aymiradın kaptanına da şon İn bir yeterek dostu kakışkırcık, o da istiraf oluyor. O bir maşgalası var, ikinci maşgalasım Livapli. Edil şu Zarya Kino Teatrın yanı yaşadı. Yine şeyde şol otayda maşin yetse ondan nalog koyarlar da maşin tap veriyorlar. Tap veriyorlar şunu. Hatta Aymiradın öz maşininden uğurlattırlar, oğlundur. 11 mi ne? Şon Kızıl 24 var da bir hili. Bir onun Aymiradın yanına ategel çıganam var. Bu Tanrı hoca oğlu puat vice premier var. Şonun şey Tanrı oğlu. O da var. Onun Aymiradın boynuna hemen bir Kızıl'ın çıpoçka vardı. Görsek bir Tanrı oğlunun dakınan olup yürüyen kımıngalık çıpoçkanı. Onun Tanrı oğlum içi oğluna bir yankı bize geliyor mihmançılığa. Mihmançılığa geliyor olin yankı kakışın yanına, men kiçiğimin yanına, onun kakımın daşına şeyle seyretti de, kakam pakayram neyme, ol bir günüm özürek, özüm yalan sözlemeni hiç hanımı yan adam, bulun adam şeyle,
Ne häzir gurlayanırlar, ay ne niyazı bu pranzat diydi, nimetti diyenirler şu an bir toparana. Yani şol bir yıl şu taýda 2000 adam yığnaly çykady. Şu çykady yığnalanna şol bir zadyňa meselesini diýerler, şu dil reformy näme bir zada diýýär. Niyazam şu o wat saçynam renklemedik. Onun iki ýanyna gatnap şu orşada gurlya 2000 adama goly ötýär şu zalla. Ýekiji adamdan demdüç çykanak. Yo şu şeýle hemme rektorlar, zaf kafedralar, ministrler hemme de var şu taýda. Indi men ýöne var aýyny kaptandan gurrun edýän muny şeýle bu gurrap dur bolun birden biri "Вы неправильно говорите, Сапаратович" diýdi bol ýanky bir hil neme teskinide. Ну, я думал, Курбан Карич понимает эти вещи. А он, оказывается, не понял. Он гурлödü сценада неметти de endi ondan "Я надеюсь, Курбан Карич не обижается на меня" deyip şeytirip endi kakama yüzlenip olin. Kakama "Курбан Карич не обижается, но Курбан Карич любит правду" deydi. Öz bir insaniyet aýratynlygy häsiýeti. Men onu öwjek bolan diýmek, onu millet tanýar. Ýankyt bir Taňrygoly indi geldi da kakşyň ýanyna, boýuna da çypoçka. Kakşam menden kiçisi, o da bir şuňalyk birine bir degmeli bolsa, o da şol ýerini tapsa şonu nime diýär-de. Onuň şeýtirip kakam görtdi, Taňry bir kakam soratdy. Taňrygoly boýnundaky näme diýdi. Ay bu da Gurban kaka bineme bir çypoçkalay näme diýdi. Zınjyra ozallydy, gullon boýnuny dakylýady. Sen diýdi näme diýdi. Erkek kişi halyňa diýdi, boýnuňa zınjyr dakan bolup ýörsiň diýdi. Ay howlay ýany näme diýip şeýtirip nimetdi. Taňrygoly. Ina ikinji saparam men Aýmyrady Taňrygolyň öýünde gördüm. Taňrygoly meni çağırdy, men geldim. Gelsem şol oňalak ullukanyal, on bir etaj jaýy bar. O wagt bir planowy jaýda ýaşady inni. Ol hojagylyň nemesi, inzi olaň jaýlarda bar, 3 etaj bu wagt. Olar dünýä gana bu wagt. Onuň gudoçylygy etdiler bular. Ýöne şu wagt bir plon jaýda şol. Plon jaý onuň bir bolsa bir 5-10 metr otyr, olanlar hitrovkam olanlar otyr. Kakşgyrjyk bar, ýene bir bar. Ondan menden bir zat sorady, bir mülkü diýip 6-njy adjalan biri bar, 10-njy bar. Çary. O da otyr ýanyna. O da blatnoy zıran bolup otyr. Ondan salamlaşdyk, hemme ondan ýanky çary menden sorady. Geldi diýdi, "Wapşe" diýdi, "şu birinji Türkmenistandan itleri kim çykarawurat" diýdi. Ey bu şeytan böwrüňe dürtýäne men diýedim gelýär, on kakazy prowadnik bolunna. Näme berdi şyh diýerler ona. Berdi şyh birinji çykarawurat diýmeli bol, men şonu diýmedim. Ay onu diýdim, bu meseleni goýarlyydym, çar diýdim. Ona agdasak köp gurrungydan barar. Aýanka melligramam içýän nime diýär, bular içýärler, çekýärler, gurlaýarlar. Aýmyradam eşitip otyr muny. Onuň ýanky nimetde ýene nime çek. Men saňa düşünürdim diýdim. Näme sen diýdim, ýöne gaýtarap durdum. Onuň aýmyradam goşul çar sen nidi? Gowuglyň näle aýtdyp saňa düşünürdi diýdi. Başga bir erwet gurrunlygyň üstünden barar diýip diýdi. Şon diýenne on Aýmyradyň ýanyna ýene bir daýu gary piyada otyr. "Gel meni tanýanmy?" diýdi. Men ozal gören adamym näle? "Yo, tanamak" diýdim. "Muňa seret" diýdi ýanky. Ol akasy garnaşragy, bäşim gara diýilýän. O da gaýran boluny. Şol Aýmyradyň strichalasy ol. Ondan şol ýanky muňa seret diýdi, agasyny tanaman diýip ýanky. "Yo, men ozal tanamak" diýip onuň salamlaşdyk garaşy.
Inni başka meseleler, esası mesele näme berde ol men oň bilen görüşenim ýa-da tanışanım dälle. Atu diýilen mesele Türkmenistana siyasi äheminne, siyasi öwüşgünne. İlki bilen Aýmuratdan başlady. Aýmuratyň gapdaryna Garahan Ipirdaşoğlu bolan bardy, ona matdylar. Näme üçin boldy şu mesele? Aýmurat birinçidan nähile moda türmelerde diýen diýerler. Ol tiryek çekilýär türmelerde, lübo ýerde tiryek geçirseň olar çekýärler, edýärler, oň bilen oňuşýarlar bular. Tiryegiň esasy tiryek bir ýanky taşgyrjyk pager, oda pager boldy. O da türmede öldü. Şol tiryegi biraz aýlýan eken, ýöne şol tiryek nähilem bolsa giraýyn ýanyk däl adamyny beýle şoň daňanakda şonu bir halis bir öýüni ýykyp, onuň şol bir patalogyny ýa polnyň agadyny satdyranak tiryek. Tiryekde oňalak edil nemelik ýok. Emma bolin bir harammaşy 5 manat pulun uğruna ol. Be onun bir aňyrdan şol giraýyn getirmek owandan belekeden muň ýolu açylan. Ol neme bardyr ýanky bir ozal goşgy ýazyp, ay nähili ýürek, ay näme diýip bu gözel şagylyba, bu goşgy okap beren ömrüni şol Täjikistanyň çimadan bilen gastrolegi diýdiler tabi. Çimadany tiryek getirip satyp beren. Narkobar onuň biri şol gözel şagylyba diýilýän. Soňondan ýöne şol goşgy okap ýene-de nimetdi. Indi garaz mesele nämede? Türmelerde tiryege ruhsat, tiryegi narkotik ulanýanam ezat türmäge adamlary, emma oňa ruhsat beren Aýmurat. Bu bolsa giraýyny satjak bolýar. Şoň bilen menne Aýmuratyň daşyna geçirirdiler. Ýende bir mesele var, o da ýanky agzybirlik göredi. Agzybirligiň içindäki adamlar var, şiraly var, beýleki var. Bular bilen birazjyk bularam Aýmurat bilen tanışdylar. Onuň ýemde bir Aşyrataýew diýip bardy ýanky minister. Ay garaz ministerlerle bir topar bilýärdiler da şerano Aýmuratyň söýüde geçýärdi. Oň bilen tanışýardylar, neme diýdiler. Ýöne biz öz günümizden bilen gelip men o zatlara goşulamak. Garaz şu inni muňa bahane gözleýärler. Ondan öňräkde ýanky şu zonanyň içine aýly diýibem ýanky Oliver Hayankadan 8 martdan bir ýigit bardy, onu ýanky öldürdiler türmede. Onam şol Aýmuratdan gördüler-de şondan iş goýdylar, aýkysiwa malawa näme diýip ýanky. Garaz onuň şol Aýmuraty inni iki goşun kellede bir gadyny gaýnamaz diýilen mesele döretdi. Bir harammaşy ýurdun eýeligine diňe öýdi boljak, türmen näme bolsa şo bolsun, türmäni döwmäň orna geçdi. Türmen döwmäň orna geçdi de şeýtrip Aýmuratdan diýmek üçin şoň esasynda da ýanky ilki bilen Sovet şu Türkmenistanyny SSR döwrüne ilki atylanlar şol Aýmurat bilen Garahan boldy. Dogry bir tarapdan ol hökümetiň içinde onuň düzgünmemi sen maşyny ogurlaýarlar, ýazadyň ogurlaýarlar, birat nemetler, onuň amon erkek dogonlary var, bir rep Murat diýdi, Gökke diýdi, Beýleki diýdi. Bir gapdandan ýende bir hitrokman oglanlar ýende onuň bir oňa bagly bolup barýarda. Bu zatlaram düzgün bolmagy däl, döwletiň içinde ol bir tarapdan ne dogry, oň bilen oňuşuwan bolmaz. Ol dogry. Ýöne Aýmurat atylanna ol 1951-nji ýylyň 11-nji noýabryna dogan. Ol menden aýbyr 6-7 ay kiçi. Bir sanaşdyk bolyn menden 6-7 ay kiçi. Onuň ýöne
Vor demek bularda o Türkmenni atava vor varmay. Türkmenni halkın önüne çıkıp batırlık görkedi bilen adama serdar deyilýär. Doğru mu? Yani onu yana var şoňalak bir Sovet Soýuz döwrüne geldi. Indi näme üçin şu war diýilende şu näme üçin şoňa war diýdiler? Ya da şu war diýip şoňa täş daklanna, korona daklanna näme üçin dakly diýilen gurum bar. Sovet Soýuz bir wagt eksperiment etdi. Bütün Sovet Soýuzyň zonasynyň içinde şol ýanky ayal ýerine ulanylýan şol ýanky olary bir kiçeldilji bir ýanky ay pituh, grebin, ay ýende şoňalak, apuşyn hep şeýtirip, indi zorlanan erkek kişiler zonanyň içinde tualet ýygnap, olar gün geçibi bilen aktar şu gyradan ýörep, ýani olar bilen salamlaşmagam bolanak, ýa ýende şoňalak düzgündü barda. Bütün Sovet Soýuzyň şu çerçewdäki eger men ýalňyşmam mümkin şol Vasmyorka mı kadýanlar, şol Vasmyorka ýygnadylar bulary. Ay şo taýda diýeli где-то bir çen bilen 1600 adam bolýan bolsa, şoň ay bir 600-700 adamsa şol her neme Sovet Soýuzyň her şäherine, her respublikasyndan niýde şoňlara türmelerde bir şoňlara zorluk görenleri şolar getirdiler-de Vasmyorkany şol suçy zona etjek boldular. Onu nähil etdiler? Oň içinde diňe ýöne gorkup ýören gaty daýaw adamlaryň bar içinde ol bir kartda utulup ýa ýende bir zatda bir nemese ol zorluk görmehede bar şol öz-özüni goýýar-da onuň gönü şota garema giýýän diýip kartda utulup giýýänem bar. Şotada jaba diýip bir daýaw bir piyada vardı. Men eşitçime göre. Men mümkün ýalňyşýandyr, ýöne men eşitçim şol. Ondan şular inni aňyrdan etap bilen gelýär-da ýöne şu mujikler ýöne bir basylan ýanky jenaýetden soň baslanlar. Bular getirýärler bolyn, bular barýarlarda ýanky bir gujoklar. Şol gujoklaryp salamlaşdy, uje şol bollugy. Uje şolary geçmeli. Şolaň baragyny geçämeli. Ondaşyndanam ýende öldürüm ýanky eýlerek beýlerek göwnüne yaran adamyny getirip zorlugam edýärdiler. Ne şo döwürde Aymradam o wagt eýam özüni tanadan ýigit, batyr ýigit, gaýdusyz ýigit, ýeki özü bar bir kamera girip şu yarım saatdan çykmasam massamy alyp çykyň diýip 5-6 adamyň içine girip bilen diýip eşitdim men. Garaz şo taýda şol Aymrat şo taýynyň oglanlaryny ýygnýarda bular bilen pyçaklaşýarlar, wurşýarlar, gany pyçak bolýar şo taýda. Vasmyorkada. Ullo kan şo taýda wurş bolýar, iki tarap, bir tarapdan şol ýanky nemedilen namasyna degrenler, bir tarapdan hem ýanky şol indi ýöne täze basylan ýa bir şu arasa mujik hökmüne gelip berenler. Şeýtirip onuň şo taýdan bir topar adam ölýär, bular akediýärler, hertini zona onuň ýanky taşlaşdyrýarlar. Şoň bilen hem şol suçy zona we şu mujiklaň zonasy bolupmy. Şoň esasynda Aymrada şo korona berilen diýip eşitdim. Men eşitişim. Indi men ýankyny aýdaýyn, muny şol ene 16-njy iýulda 92-nji ýylda atyldy Aymrat. Onuň bu zonalary döwürdiler, gorkudylar, garadyny şoňalakda düzgün üýtgedi. Ondan soň ýene de atyly ugrady. Onuň 190 näçe 400-e garad Türkmenistan atylýan adamlaryň sany boýunça öz milletiniň sanyna görä dünýede ikinji ýere çykýar. Hytaýdan soň biziň eşitme. Ondan şoň esasynda da onuň Boris Şykmuradov gidip şo taýda bir daşary ýurtda gol çekýän moratoriýa gol çekýär Türkmenistan atyw ýatyrýar diýip.
Ýöne men balniçkada bolamda şotady her zonadan bolan adamlar boldy maňa aýtdylar geldi diýdi. Moratoriy çykan soňam 2 aýlap diýdi. Şu odol gol çekilen bolsa şolaryň hemmen atdylar. Ýogsam şolar begenişip şol ýanky birini gujaklap şol ýanky atuw berilenler şolar bir aýratyn ýerde saklanýarda. Şolar begenen adamlar soň ýende akydip atdylar şolary. Şol moratoriy bolan zaman ýende 2 aýlap atuw şo kime gol çekilen bolsa şolary atdylar, bir-birden şolar atdylar. Indi berde gapma garşylykly mesele bir tarapdan dogry aýmyrat şol ýanky türmeleň hemmen düzgünlüği hakmady bir bilen öz arasyny düzgün marda türmäň düzgünlüği diňe bir egni pagonly adamlar bilen çözmek gaty kyn. İstleseň, islemeseň otaýdan dogumly ýigitler çykýar. Gerek bolsa damarny kesýär, gerek bolsa bokurdony kesýär, gerek bolsa içegesini silkýär. Şoňalak ýigit kän her ýerden çykýar. Ene şol ýanky diňe aýly däle bu nemeden ol dananatadan Murad Bandit diýilenam öldürilýär. Şoňa da şol ýanky şol çenden çykypdyr. O nimedipdir diýip şoňalak şol tawşyk berilip şol ölen. Indi garaz Aýmyrat iň soňky günleri şol deli 16-njy ýyl atylan bolsa şoňa şol aýaly bilen şo birinji aýaly gelipdir. Şol birinji aýaly gelenne sorapdyr, men soň eşitdim ýanky on dogan oglany men bilen oturdy, aňarda ýanky kakazy bir eje saýry. Rep diýip bir var, ol başga ol biraz, başga zonaň adamy säler. O da şol Nur Türmeniň oğlu bolýan, ol başga. Onuň şol gurunbertde şol dedi gelli aýaly Aýmyrat atarlarmy kasany diýip ýanky. Gorkýanmy diýip sorapdyr. Ay ýok, gorkmak diýipdir. Atasam ýoklay diýipdir. Ýöne şol atyljak güni muny Aýmyraty çykarypdyrlar. Bir ýörsaňyz svidaniýa, näme sen svidaniýa çagyrýarlar, näme diýerler diýip, ene oglanyň gurrun berşi. Anamlar ekenne sebäbi o wagt Sowet Soýuzy ýöne ol bir wagt bol öldürilen adamyň suud etmän ýöne atmak diýilen zat ol bir näme saganak da bir kada kanuny saganak. Onuň ýöne şo taýda indi 16-njy ýylda şonu ýör seni şol çağalan bilen görüşmäge svidaniýa diýip çağırlar. Erkek bolsaňyzdan ay ýigitler diýip aýdypdyr şol. Näme beýtirip bulaşdyryp ýörsiňiz diýip. Onuň ýanyna aklara maraba gıýkylyk edip onuň ýanky bir Karahanam garaz näme edipdir oýny şol elinden tutup ýören diýip şo bileg edip şo taýda şol 2 atılıpdyrmy ýa görkezdilen 2mi 10 çoğny bilemek ýöne şol 2 adamyny görkezdiler. Ne şondan başlandy. Aýmyrat diýilen 92-nji ýylyň 16-njy iýulyna atyldy. Şondanam ýanky şol atuwlar başlandy. Inne Aýmyrat hem aty hem item gowara. Bir gün iturşturup durs bolun bir avtobusla Aýmyrat şu egerde ahlaman kinony gören bolsa kaptan avtobus bardyr. Şu avtobusda Aýmyrat adam seredip otyr. Ondan ýanky çağırdı meni. Geldi diýdi bir haýdy uýuşul diýdi. Atkuş mu töhmet mi? Atkuş ategil çyganyň etdi töhmedem taňry bolýan etdi. Eger diýdim atkuş taýar bolsa, onu diýdim ýanky atkuş. Ýöne diýdim eger taýar bolmasa onu töhmet diýdim. Aýmyradam näme agzy haparak göni ategil çygan enen itin seyizmi diýdi o ýanka. O da ay it pastaýany seyizdi. Onuň
Şo taýda dogrusuna aýsam basyrly akkuş. Gaterbet nimetdi şoňa namyz etdi. Ol ogluny, ol özü bir öz halkyň bana bir nähilem bolsa medeniýetde iti bolsun, aty bolsun, köp adam mümkin halamaz ýöne ata babasyna ýylyna bir 120 münod seretse, şol iki haýwan bolmasa durmuşam ýokdur. Ondan märd bolan milletin köpüsi ýöne gurlasa gurlap otyrlar. At etdiýsen. O siz haramdan beýdip ýörenne seretme. Onu bahane etme. Şu ýöne şol olan şo taýda gaterbet boldy. Ondan Volodya Sirjikov diýip şol Pisigorsynyň gel Kavkaz etdi bilen. Şoňa ha işletdi sen gallydy. Bir hepde sen diýdi balniçniň belekini men demedeň. Täden goýberin diýse, yo men neme çekal şu deň edip aýyrdyk nämetlik diýip şeýtirip gitdi şol. Şol namyz etdi. Ondan şol ondan ýöne Iturstromda da yankı biri men kaptanımdan gıyırdı. Gel adam dinleme özün çöz deyip. Menime uğursam şol ayımrat men adam dinlemerin idim. Men hiç sanam adam dinleyenlerden men özüm çözýän idim. Ne bodon zat şol. Inni bir ay gün geçti. 2002-nji ýylyň 30-njy ýanwaryna menem tutdular abular. Menem tutdular bolin. Yankı Nazarov bilen Hayt Kakayev, ondan Allah Kuliyev diýip yankı var, ol bir marly ol şol ýörüýte bölümüň başlygy. Şu ilki bilen şol yankı Şeyh Muradov bilen nämäni gurlaşdyň. Ay Şeyh Muradov sen bilen jaňlaşdymy diýip başladylar. Ýa-nanam sorýan zatlar. Ay sen ay Muradov tanýanmy näme diýem? O tanýas näme ol gaýran oglun näme tanap tanaman näme men o zatlara goşulýan adam. Men hakykatdanam goşulamak. Men özüme jogap beren adam, men ömrümi şoňa siňdiren. Owa. Ýöne men onu ýamanlamarnam. Oň mertligine maýdan garaz nä şol şoňa zat men bilenem boldy. O tanýan men aýmrat tanýan idim. Tanýan ýa onu diýdim Hitrovkadan şu wat hol bir gaýşyklary sorasaňam. Näme ondan märt edip ýörsiňiz bu gurruny? Aýmrat beýleki. Nä şoňalak bolan zatlar şolaň hemmeti. Indi bu zatlaryň hemmeti durmuşda ýöne ştaýda iki mesele çözüldi. Birinçiden türmelere girayin salny. Girayinam ýykdy türkmeni, esasam ýykany maşgala institutyny ýykdy. Esasy wurgusy. Neme triga yankı gımmat ettiler. Aymırad atılandan triga gımmat gıt bolli. Girayina muğdo yakın ettiler. Hemmesem girayina geçtiler. Ena haram maşineden oyni. Girayinin iyisi kim? Haram maşi. Gelyan yerini hana oğan. Jadanın fadvalına dol. Girayin. Şol näme tutulýan, konfiskasiýa edilen girayin çotak düşýärdi. Soňunyň ýynda täzeden satylýarmy, edilýärmi men onjodun bilemek. Ýöne girayinyň şol hemme Türkmenistana aýlanmagyna düp sebäpkär haram başydyr. Ondan on iň bir geçibilmedik meselesi özü ogur halyna sebäbi wor zakony bilen ozal ogurlar olar şu siyasylaryň karşısına döredilen Ors padşa döwrüne. Olar şu politikiskilary kısmak üçin dören. Dünýä ütködi, bulan maşgalasy bar, bulan çağazy bar. Başga adamlar bolýar ýöne howa dogry şuňaly dogumly neme oglanlar türmäde edýärler, howa kömek edýärler. Ene şoň bilen hem ýanky harammaşy aýmrady atdy, ýende ýa-nanam 3-4 sany oğlan, ýende bir sanyk inisine atdy öýdän. Ýöne deregine şol girayini goýberip, iň uly eden urgusy maşgala institutyny döwdi. Sereden näçe aýal maşgala köçede galdy. Oň ärine aýal gerekkäde. Türmede şu iňide otyrlar olar. Olar bizar olardan. Öýün zatýarlar, malyny zatýarlar. Ine edilen iş şol girayin onu aýmrat ettirmedi. Ine pikir edin da ine iksanak
bir şahsiyet şular. İkisinem yankı biri qowy, biri elbetde yer alat däle. Sebäbi Aýmurat hakyky wor. Ol cinayet işleň içine gelip ýören adama. Hemem üstünden seyredip ýören adam. Ýöne şol Maşgala institutunu ýyktyrmady. Bu bolsa ine siyasi lider, Kompartiýadan gelen Dem partiýany ýola salan adam hakykatda näme etdi? Ýykdy, ýumurdy. Şu wagtky haramdagam şoň ýygyny ýöredik gelýär ol. Ýok diýenmele beýlekde ýalan verildi. Ýöne öýler edýärler. Ine eýet şol. Şoň üçin şu wagtna bir toporna biziň çağalamyz, gelinlerimiz, gyýzlarymyz aňyrda ýurdun daşyny gezip ýörnä bir topar olanlar ağzını doldurup gürlerler. Ay biziň aýalamyz, gyýzlarymyz ine eýle beýle şeyleme. Ama namas edýän bolsaň öýlen onu. Ekle, öýlen. Düşnükmi? Ayal maşgala diýilen hemişe, oğlum Türkmenle gurulmara, deşik daş yerde yatmaz. Oğlun tapar çöp ötürür. Onun için on ayal maşgalada hiç ilgüne yok. Eger de şu tayda şu ayal maşgala şu nalaç ýagdaýa barmaly bolýan bolsa, ona hiç açan ayal maşgalaň öz günäkär dälir. Erkekdedir günä. Eger de erkek bolýan bolsa, ayal maşgala öz öýü bilen, öz çağasy bilen, öz maşgalasy bilen olmuşýar. Ayal maşgala at takmak hem ayıp hem bir gelişiksiz ýagdaý. Ine ýöne şoň aňyrsyna siyasi mesele dur, şoň siyasi meselede bir iki tarapda da şolar. İkisem şolong ine bula erwet bu da gowy diýerler. Aýmyrada resmi wor zakon. Bu bolsa resmi prezident, bulan ikisem resmi hökümede ine biz bar aladam öz milletim bolar diýdiler. Görýäňizmi aladany? Ýurdun deň ýardy daşynda. Aýallar nämişler, erkekler nämişler, bilimli, sowatly oglanlar, gyýyzlar nirde nämişler ýörler. Şoň aňyrsyna, şu meseleleriň aňyrsyna gaty wajip mesele bar. Maşgala institutu. Maşgala institutu ýykylmadyk bolsa, bulatlaň bolmagy haky ýok. Her kim ogluny gyýyna terbiýe berer, o kadar şu haram maşy bilen haramda düzügli bolanyny hiç saçan türkmen muňala gün görmeliler. Türkmeni şu bedbagçylykly güne erten wor däl, näçe woram bolýan bolsa Aýmurat. Şoňa erten resmi saýlaw geçdik diýip özüne prezident diýip beren adamlar haram maşy bilen haramda